Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar, gadyrly watandaşlar. Gahrman arkadamyzyň saýasynda asuda ýurdumyzdy, parahat watanymyzda toýlar-toýlarlaşýar. Ýene-de sanyjy günlerden biz baş bayramymyz bolan halkara bitaraplyk bayramçylygymyzy ullan toýlardy. Pursatdan peýdalanyp edýid arkadamyzy, ähli watandaşlarymyzy, ähli kärdeşlerimizi halkara bitaraplyk bayramymyzyň 23 ýyllyk toýu bilen tüýsüremizden gutlaýas goý. Asuda ýurdumyzda hemişe dost soňlygyň ajaýyp aýdym ýanglanyp dursun. Edýid arkadamyzyň ömür zok bolsun, jany sag bolsun, arkadaly diýardy. Garaşsyz bir tarap Türkmenistan ýurdumyzda hemişe toýlarlaşdyn. Ene mehriban tomoşaçylar, şeýle süýji arzuwlar bilen hepden ýegşenme güni siz bilen bizi diýdarlaşdyrýan owazlar saatlaşanatly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna başlaýar. Ene mehriban tomoşaçylar, elbetde bugünkü gepleşigimizde de sizden gelen SMS-ler, haýyşnamalar esasyny iki sany aýdymçymyzy biz gepleşigimizde çağırdyk. Elbetde şuňky gepleşigimizde çykyş etjek aýdymçylary siz bilen tanışdyrmak zerur dälmi diýä sebäbi bugünkü gepleşigimizde owazlar saatlaşjak aýdymçylarymyz eýýäm siziň söýgüýiňizi gazanan aýdymçylar, olary halkymyzam tanaýa, olar ustad halipalarymyzyň perdentleri Kuwat Şarguliýew şeýle-de Ibrahim Selimow. Ýigitler gepleşigimizde hoş gördük. Näme şu pursatda siziň hem bayramyňyzy gutlaýas, bir taraplyk bayramyňyz gutly bolsun. Näme arkadamyzyň saýasyny bagtyar ojaklaryňyzda çağı ülkeleri, owadan aýdymlar, saatlar erkana ýanglanyp dursun. Gepleşigimizde hoş gördük. Sag bol Begmurat. Bugünlerne odur şäherler bayramçylyk ruhyny sebäbi toýlaşýan watanymyzda iň bir gowy bayramçylyklarynyň biri bolan halkara bitaraplyk gününi sanyjy günler galdy. Hemmemizem şu sanly bayramymyza sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Pursatdan peýdalanyp halkara bitaraplyk güni bilen mehriban arkadamyzy, edýid ýyllaşlarymyzy tüýsüremden gutlaýan bayramymyz gutly bolsun. Gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Köp sag bol, kuwat arzuwlaryň hasyl bolsun. Ne Ibrahim? Menem kuwadyň aýdanlaryna goşulýan hormatly prezidentimiziň saýasynda her bir günimiz toy bayramlary beslenýär. Menem halkara bitaraplyk bayramymyzyň 23 ýyllygy bilen mehriban arkadagymyzy, türkmen halkymyzy tüýsüremden gutlaýan. Goý hemişe asmanymyz asuda, ýurdumyz parahat bolsun. Edýid arkadagymyzyň hem jany sag, ömür zok bolsun. Köp sag bolun ýigitler, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Näme mehriban tomoşaçylar, elbetde owazlar saatlaşanatly gepleşigimiziň bugünkü sanyny halkara bitaraplyk bayramçylygymyzyň 23 ýyllyk toýuna bagyşlap ýazgy etdik. Gepleşigimiziň dowamyny Kuwat Şarguliýew, Ibrahim Selimow ödöreden ajaýyp aýdymlaryny, şeýle-de halipalarynyň ýurdumyzda näme ustad halipalary Gahrman arkadamy tarapyndan ulu hormat goýulýar. Näme gepleşigimiziň dowamyny halipalarymyzyň döreden aýdymlary elbetde jany sesse ýyllaşlarymyza ýetirers. Indi bugün bayramçylyk gününi Ibrahim Kuwat gepleşigimiziň başyny geliň bir joşun aýdym bilen başlaýyn. Ondan soň näme soraw jogap ýöretine ýyllaşlarymyz biziň 05-75 gysga belgimizde siz hakda bir näçe sorawlaryny bize ýolladylar. Dörejilik toparmydan taýýarlan size sorawlary bar. Umuman gepleşigimiz elbetde edýid arkadamyzyň ihlasy bilen näme paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat şeýle ýakynda ýerleşýän Aşgabat Meden Diňjaliş merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Şu mewsumny gepleşigiň ahyryny Aşgabat Meden Diňjaliş merkezinden elbetde size çaqylyklarym bar. Gepleşigimiziň başyny ýurdumyzy, ata watanymyzy tarif edýän bir gowy aýdym getirdim, şonu aýdyp beräň. Wala Kuwat siz näle aýdym ýerine ýetip bermekçi? Menem bir halipalan ýerine ýetiren aýdymlaryň birini ýerine ýetir. Onda mehriban tomoşaçylar, häzir Ibrahim Selimow, ondan Kuwat Şarguliýew üçin jany sesse aýdymlary ýerine ýetirýärler. Diňläňdiň jalan gepleşigimizden daşlaşmaň, häzir ýene-de näme aýdymçylarymyz üçin ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirer. Sizden gelen sorawlarym näme aýdymçylara ýetirer. Ibrahim, sahnamda çağırýas. Düşlerde ýynnym bedew badym
Farakattır mawa atman atuda Gül börkünü gödürülken ay nurda Ruhu bilin faldın dedin yurdumunu batyar kadım Arkadağlı gödül yurdum Fayda bulmalı dünyada barım fin şanım fin canım fin can vatan Ömü dine ömü can vatanım Türkmenistan Arkadağlı gödül diyarı Dostluğundur gelir mihman Ömü dine ömü can vatanım Türkmenistan Yeniş bilin toydur sana yaşıl tuğun birer atma Ömü dine ömü can vatanım Türkmenistan Arkadağlı gödül diyarı Dostluğundur gelir mihman Ömü dine ömü can vatanım Türkmenistan Yeniş bilin toydur sana yaşıl tuğun birer atman Atasan ödüştüm pervana volmindi Şokum pödünü püydüm bir yana volmindi Zifim kebabı dönmü bir yana volmindi Genci fiyenler gelsin uyrana volmindi Ayrılamak yanlardan bigana volmindi Dünya menen kelletmez, men kemmek yalmaz men Odum öttür derdim köp, hoşvat bolup gülmez men Ağar baka yerimni altın pulga almaz men Dost haytı düşman haytı farkın edebilmez men Hiç kim tanımaz halım ayağına volmendi Bir mukama duşullum fikroni fikremazdi Canana canan ullu kuşunun gidip yattı Cepet yolu yok ullu köngülüdün unuttu Aşk boşun yıkıp gelip akıl mülkün dağıttı Talana bir baklım divana volmendi Baltım uli kirdaman deyleyin olmay giryan Fikir palsana battım çapa bilmin min mıryan Büyre kanattin tura Köngülümün şekri veyran Can dikitil akıllın ayrılıp kalım oryan
İskele başla düştü Erdana vollemindi Öğre karantin turap Önglümün şekri uyran Can cetitil akıllın Ayrılıp malum rüyan İskele başla düştü Erdana vollemindi Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, näme gepleşigimiziň başynda Any bayram aýdogy ýyfyň söýlerine döredilen jan watanymyz Türkmenistany, ýurdumyzyň ösüşini, asudalygyny, dostlugynyň mekany bolan jan watanymyz Türkmenistany wasp edýän ajaýyp aýdymny Ibrahim Selimow biziň gepleşigimizde ýerine ýetirdi. Oňa ýa-da Kuwat Şargulyw Halypalyň döreden aýdymlaryndan birini ýerine ýetirdi. Ýerine ýetirip beren aýdymlaryň üçin hoşallygymyzy bildirýäs. Gepleşigimizde menne soraw jogap arkaly dowam edelim. Numuman ikiňizde de şeýle soraw, meşhurluk diýip siz näme düşünýäňiz? Kuwat, ilki siz jogap berin. Egerde sen aýdymlaň halkyň söýgüsini alansa, il içinde tanalsaň, şol meşhurluk muka diýen. Dogry. Ibrahim, siz meşhurluk diýip näme düşünýäňiz? Üstünlük saýlap alan ýolunda öz öňde goýan maksatlaryňa ýetmek, meselem aýdymsazda ösüş gazanmak, täze sepkitleri ýetmek, meşgullyk muka diýen. Düşünükli. Onu inniki soraw geçýäs. Siz özüňiziň iň uly üstünlüğinizi näme-de görýäňiz? Sonat maşgalasyny dünýäe inmegimde. Düşünükli. Ibrahim, siz? Entek iň uly üstünlüklerim öňümde muka diýen. Şoňa ýetmek üçin hem entek köp zahmet çekmeli. Düşünükli. Mehriban ileşler, biz gepleşigimize dowam edýäs. Kuwat, Ibrahim, size ýene de şeýle soraw. Siziň pikiriňizçe öz aýdymlaryňyzyň içinde iň meşhur aýdym haýsy aýdym? Siziň dörejiligiňizde. Beýmirat soragyna ne şeýlere jogap beresim meýle. Arkadagy watanymyzda, toýlarda, bayramlarymyzda, halkymyza ene Ibrahim bilen halkymyza hyzmat edýär. Unu halkyň içinde de her hili uly ýaşyl adamlar var, ýaşyllar var, halk aýdymy görýän adamlar ken. Ýaşlaryň öz nemesi var. Men diýjek bolýanym, bu toýlarda, bayramlarda köplenç magtumly atamyň sözlerine aýdymlar haýyş edýärler. Magtumly atamyň goşgularyna aýdymlanmalar var. Şol aýdymlar ene biziň dörejiligimizde has meşhur aýdymlar diýip biljek. Dogry. Ibrahim, siz indi biz bilýäs, Gahrman arkadamyzyň saýasynda näme ýurdumyzdy ünne unaşa döwletli toýlar erkinlikde, bolçulukda toýlanylýar. Siz hem halkyň söýgüsini gazanan aýdymçylar, näme toýlarda, bayramlarda halkymyzyň isleýän aýdymlaryny başardyňyzdan ýerine ýetirip halkymyza lezzet paýlaýaňyz. Kuwat da diýdi, bize meşhurluk getirýän aýdymlar näme toýda, bayramlarda köplenç magtumly atamyzyň sözlerine döredilen aýdymlary ýerine ýetirýär. Şol aýdymlarym halkymyz toýlarda, bayramlarda haýyş edýärler. Şol aýdymlara da meşhur aýdymlam diýip düşünýän. Siz näme pikir edýäňiz? Menem Kuwatyň aýdanlaryna goşulýan aslynda muny tamaşaçylarymyz, dinleýijilerimiz kesgitlese maksada laýyk bolar muka diýen. Düşünükli. Indi ýigitler, Şuwat magtumly atamyzyň sözlerine döredilen aýdymlar hakyna gurrun etdiňiz. Mümkin bolsa gelin gepleşigimiziň şu ýerinde magtumly atamyzyň sözlerine döredilen aýdymlardan mümkin ýerine ýetirip berersiňiz. Her ýeňiz bir aýdym. Onda ilki Ibrahim, soňra Kuwat Şargulyw sahnamyzda magtumly atamyzyň sözlerine döredilen aýdymlary ýerine ýetirýärler. Dinleň diýinçe alan gepleşigimizden hem daşlaşmak. Adamın bana fi altı aylığı bulundu Feherdey açılını gülümün derden Üçünün faylanıp dörde gidinni Artının faylanın balamın derden başına 15'inde kıyılara girer düşüne Yigit yetişenleyin başını Arı dağdan inene
mitfan gidersin, mitfan gidersin. Kanı kanımından ey, kanın alırsın, kanın alırsın. Karkında tov edip yola gelirsin. Bir kervan uğruğun hov, göçümün dersin, göçümün dersin. Elinde kattından elin çekilir, 60'ında pervano bilin bükülür, bilin bükülür. 70'inde abi dişlin dökülür, konut avlunun ey kölümün dersin, kölümün dersin. Seyfinin dey kuvaran iner gözüne, iner gözüne. Tolsunun dey ağır kov iner ödüne, iner ödüne. Yadım vardır dey Ferididine, üstü karantılı ey tümümün dersin, tümümün dersin. Yadım vardır dey, sanadım vardır dey Ferididine, üstü karantılı ey tümümün dersin, tümümün dersin, tümümün dersin. Hey, bağı yeti bağın etmez kadağını. Saatinim bağı dile yar gelidir. Ey bilbiller konumdan güller güllere, gültenim bağı dile yar gelidir. Ne ködüdün yumup koya bakmadan, göz yazım tabriyle dil atmadan. Bağı hicran çekip bağrım yakmalın, bay yakmalın. Saatinim bağı dile gelidir, benim yarım bağı dile bay gelidir. Tottin ödünü dedi sağlamay. Bir uydum uydum vurmalamay. Bil bil tintan sata tarmağlamay. Gültenim uydana seyle. Basıp gün bağmanlık kılı, ayrılıp derdine bağrım ettili.
ithwarlığın bilip bahay bilip Saatinin ay bana dile gelidir Menin yarım bana dile bahay gelidir Saatinin ay bana dile gelidir Menin yarım bana dile bahay gelidir Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owallar saatlaşan atly gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimiziň bayramçylyk sanynyň myhmanlary, Halipalaň prezidentleri Ibrahim Selimow şeýle de Kuwat Çargylyw bilen gepleşigimizde. Indiki soragy ýetýär sigitler. Aýdym saat sunwatyna gadammasan aýdymçy, diňe aýdym aýtmaklygy başaryp oňmolýarlar. Aýdymçy aktýorçylyk ugrundan gerek yerini dile warlykdan başaryp çykarmalýarlar. Siz muňa näme garaýaňyz? Elbette aýdymçy belli bir derejede kesip canlanýar diýsen boljak. Sebäbi sen adamlaryň öňüne çykyp näme aýdym aýtsaň, özüň hem şol aýdymyň içine girmeli. Şol aýdym bilen ýaşamaly. Düşnükli. Ibrahim, siz näme jogap berersiň? Hawa Beýmurat diňe çykyp aýdym aýdanyňa bolanok. Tamaşaçylar saňa seyredende sen aýdymda aýdan sözleriňe inanmaly. Gussal aýdymda ýylgyryp dursaň, ýaşa diýen aýdymda gamlanyp dursaň, o tamaşaçylara da dinleýijilere de aýdymyň täsirini ýetip bolmaýar. Düşnüklerini soragymyzy dowam edelim. Şu ýerde iýleşlerimizden gelen ýene de soraga. Ondan diýeli ýene bir zat bar. Aýdymçy şekilli aýdyma düşenini edil filmlerde ýaly kesip canlandyrýar. Edil film ýaly uzak bolmasa da şekilli aýdymda da bir waka görkezilýär. Ya aýdym bilen baglanşykly şekiller bolýar. Garad aýdymçy şo ýerde öz aktýorçylyk ustatlyklaryny görkezmeli bolýar diýerler. Siz şu soraga näme jogap berebiljek? Hawa Beýmurat şekilli aýdymda da şeýle rejissor haýsy şekil canlanyrmalysa başardyňça şonu ýerine ýetirmeli bolýar. Tamaşaça da täsir ýeterýärlik. Andandyryp oýnamalylar şo taýda. Şol şekilli aýdymyň hilem şekil canlandyrýan aýdymçyň aktýorçylygyna da bagly bolup durýar. Düşnükli. Kuwat, siz näme diýersiňiz? Hawa beýmurat men pikirimçe kamerany duýmak diýen bir zat bar. Aýdymçylaryň hemmesi bilýändir, şon başdan öwrenýänçe kynmyka diýen. O teleýaýlymlarda näçe köpürak çykyş etdiňçe ýoş-ýoş öwrenip gidiberýän ekeni. Düşnükli. Indi söhbetimizi şu ýerde bir näme soňra goýup, söhbetimizi bölelim. Gepleşigimizi aýdym bilen dowam edelim. Näme aýdym ýerine ýetip bermekçi? Gepleşigimiziň şu ýerine bir joşgunly aýdym ýerine ýetip bereň. Onu Kuwada mümkin bolsa halipalardan bir aýdym ýerine ýetirir. Mehriban ileşler diňlendi injalyň. Soň gepleşigimizi näme aýdymçylarymyz bilen sizden gelen soraglar arkaly näme soraglaryňyzy aýdymçylara ýetirer, olaryň başardyklarynyň siziň soraglaryňyzy jogaplandyrarlar. O wagtlar sarlaşan nat gepleşigimizden daşlaşmaň. Tarvinin gel bir zaman tüdleşeni şirin şirin avar Vakfını yadayın bu fadilin bu tarvinin gel bir zaman tüdleşeni şirin şirin avar Min garip film uğrunda bilbilin bolsa bağın Hep ayrıtım imtidletim müktürlü ovagım bilin müktürlü ovagım bilin Min garip film uğrunda bilbilin bolsa bağın Hep ayrıtım imtidletim müktürlü ovagım bilin müktürlü ovagım bilin
feket İran'a gelsin atla vakıp mümler bana acayip çarba olsa min şoňa baban bolsa bir feket İran'a gelsin atla vakıp mümler min garip senin uğrunda bilginin bolsa bağ hep gayrıtım hep dörledim müngdürlü ovazım bil müngdürlü ovazım bil min garip senin uğrunda bilginin bolsa bağ hep gayrıtım hep dörledim müngdürlü ovazım bil müngdürlü ovazım bilin Ekli gıydır fin şadı çalan fadımın fin var Aşık oğlun fin yar durgaşımdın edin Ekli gıydır fin şadı çalan fadımın fin var Aşık oğlun fin yar durgaşımdın edin Min garip fin uğrunda bilginin bolsa bağ Hep ayrıfım hep dörledim müngdürlü ovazım bilin müngdürlü ovazım bilin Min garip fin uğrunda bilginin bolsa bağ Hep ayrıfım hep dörledim müngdürlü ovazım bilin müngdürlü ovazım bilin Saçların irtibarını darayın min aycan Kolumda akbarımı bereyin min aycan Saçların irtibarını darayın min aycan Kolumda akbarımı bereyin min aycan Aycan, ay aycan Kolumda akbarımı bereyin min aycan Aycan, ay aycan Kolumda akbarımı bereyin min aycan Yüreğimden sezledim ayağım seni gözledim Giden yolunu izledim Mecnun'un min Ayşan Yüreğimden sezledim ayağım seni gözledim Giden yolunu izledim Mecnun'un min Ayşan Ayşan, ay Ayşan Kolumda akbarımı bereyin min Ayşan Ayşan, ay Ayşan Kolumda akbarımı bereyin min Ayşan
Tüdürse güllerim Kayanda kayma Yaktı meni yakla Meni edidim Ehli şirini Koyuptin bir yan Yaktı meni yakla Meni edidim Ehli şirini Koyuptin bir yan Yaktı meni yakla Meni edidim İrgilin bakarım soğuk salvatı Penceremin boluklar kakanda Düşüp yüreğime yansın yağmatı Yaktı meni yakla beni edidim Düşüp yüreğime yansın yağmatı Yaktı beni yakla beni edidim Ayla sanana ardulamayın Mini atlamasın da pincire Ya da pat ya da aslanayın Yaktı beni yakla beni edidim Ya da pat ya da aslanayın Yaktı beni yakla beni edidim Ağlatman koynum Kur'an yadına Uçan durnalara koşulan durna Bu abbalar büyük düşüneydina Yaktı beni yakla beni edidim Bu abbalar büyük düşüneydina Yaktı beni yakla beni edidim Yaktı beni yakla beni edidim Yaktı beni yakla beni edidim Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, biz o wagtlar saatlaşan atly gepleşime dowam edýäs. Indi Kuwat Ibrahim, biz bilýäs, gahrman arkadaşymyzyň tagallasy bilen biziň garaşsyz bir tarap Türkmenistan döwletimiz dünýä ýüzünde dost soňunlygy ýaýan döwlet hökümini tanally. Elbetde gahrman arkadaşymyzyň tagallasy bilen näme her ýyllyna döwlet derejesinde bellenilýän bir taraplyk bayramçylygymyz diýjekmi, täze ýyl bayramçylygymyz diýjekmi, ýa şanly garaşsyzlyk bayramçylygymyz diýjekmi, umuman döwlet derejesinde bellenilýän bayramçylyklarymyzda ýurdumyzda ullan toy toylanylýar. Ana şol toylarda da gahrman arkadaşymyzyň tagallasy bilen dost soňunlygyň mekanyny urluda biziň ýurdumyz daşary döwletlerden, daşary ýurt aýdymçylygyň ýyldyzlary biziň ýurdumyza gelip awadan kunjegyny ýa bolmasa Gödel paýtagtymyz Aşgabatda öz dillerini ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirýärler. Ýa bolmasa biziň ýurdumyzdan medeniýet hepdelikleri geçirilýär. Daşary döwletlerde biziň estrada ýyldyzlarymyz biziň medeniýetimizi, sunwatymyzy, aýdymsal sunwatymyzy dünýä tanadýarlar. Şu zatlaryň sakatynda da elbetde gahrman arkadaşymyzyň taýsy tagallalary ýatýar. Şoň üçin milli medeniýetimizi dünýä ýaýan gahrman arkadaşymyza ýene bir ýoly alkyşlar aýdýas. Bize ustad bolup duran, halifa bolup duran Ediz arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Indi ýigitler, sizem mümkin bolsa näme? Elbetde o wagtlar taýlaşan gepleşimiziň şu sany halkara bir taraplyk güni
gününe bagışlanyp ýazgy edildi. Mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerini daşary döwletleň aýdymlaryny gepleşigimizde ýerine ýetirersiňiz. Eger gepleşigimizde getiren bolsaňyz, näme aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Beýmurat ýadyňyza düşýän bolsa, geçen ýyl halkara bir taraplyk bayramyna ýurdumyzda uly konsert geçirildi. Ana şonda da Nur Ýagdy Rejepow türkmen gelinen aýdym ýerine ýetirdi. Häzir menem şu gepleşigimizde şol aýdym ýerine ýetirip bereýin. Uly höweslen ol aýdym diňlärs. Kuwat izinden siz näme aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Bizim ýurdumyz dost sogorlugyň mekany. Häzir menem goňşy döwletlerimiziň ýerine ýetirýän bir aýdymyny aýdyp bereýin. Ýynym dowam ederse. Onu mehrbany ileşler, hormatly tamaşaçylar, biziň gepleşigimizde tomaşa edin. Owallar taýlaşan natly gepleşigimizde Ibrahim Selimow şeýle de Kuwat Şargoly siz üçin jany ses aýdymlar aýdýarlar. Dinläň, diýinjelim. Eyvanına vardım eyvanı çamur, odasına vardım elleri hamur. Uykudan uyanmış gözleri bakmur, ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini, saramadım hadi gel gör halini vay. Uykudan uyanmış gözleri bakmur, ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini, saramadım hadi gel gör halini vay. İpek köynek giymiş ayna dizinden, sirali elleri olmak yüzünden. Seven dedim vazgeçmiyor nazından, ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini, saramadım hadi gel gör halini vay. Seven dedim vazgeçmiyor nazından, ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini, saramadım hadi gel gör halini vay. Saramadım hadi gel gör halini vay. Saramadım hadi gel gör halini vay. Olayı hoş gidip oldum haberim her gider. Haberim judoyu zindigiye seher bider.
Mekti boşu deftero bekine rum yaram Demen o zor üç fırmana geri gel gider Neza kolsu dendegi yok sene göğün düşer Yıkani gün besege güne gelir sen düşer Zendegi sene göğün düşer Yıkani gün besege güne gelir sen düşer Kollayı kuş gidip oldum haberim her gider Haberim judoyu zindigiye ser bider Mekti boşu dikero bekine rum yaram Demen o zor üç fırmana geri gel gider Neze kolsu dendegi yok sene göğün düşer Yıkani gün besege güne gelir sen düşer Neza kolsu dendegi yok sene göğün düşer Yıkani gün besege güne gelir sen düşer Neza kolsu dendegi yok sene göğün düşer Yıkani gün besege güne gelir sen düşer Bahar yağmaman umidim tinaman Aşk güllerim yatla Yılgıray tinaman Aşk güllerim yatla Yılgıray tinaman Madam tinin kismini Yedirirdim oyunda Aşk olan kismini Dinledim ben toyunda Aşk olan kismini Dinledim ben toyunda Arduan tinaman Bakar yağdım aman Aşk güllerim yatla Yılgıray tinaman
aşk güllerim yadla yılgaraytin aman gül. Yettik erdasında 22 yaşında koşudum ödesine minin kaymama gül. Koşudum ödesine minin kaymama gül. Ollu tarmama gül, bakar yağmama gül. Aşk güllerim yatlar yılgaraytin aman gül. Aşk güllerim yatlar yılgaraytin aman gül. Ollu tarmama gül, bakar yağmama gül. Aşk güllerim yadda yılgaraytin aman gül. Aşk güllerim yadda yılgaraytin aman gül. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owalar sahalaşan atlyp etmişimi dowam edýär. Seni Ibrahim Kuwat ýene de size şeýle sorag. Siziň pikiriňizçe aýdymçyň häsiýetiniň, daş keşfiniň onuň meşhur bolmaklygyna da täsiri barmy? Elbette aýdymçym ise halkyň hyzmatyna, halkyň öňüne çykýar. O elbette daş keşfi salihatly, saýhaly bolmaly kadiýa. Düşnükli. Ibrahim siz? Kuwat dogry aýdýar. Aýdymçyň köpçülikde özüni alyp barşam görelli bolmaly. Sebäbi halk sen her bir hereketine, her bir sözüne baha berip otýar. Şoň üçin hem aýdymçylygyň özüni alyp barşam medeniýetem nusgalyk bolmaly. Sebäbi mehruban arkadagymyz bize ähli owurlarda görelli bolup dur. Arkadagymyzyň jany sag, ömür uzak bolsun. Arkadagymyza alkışlarymyz ýüregimizdendir. Köp sağ olun ýigitler, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size de arkadamyzyň saýasynda näme sunuwa daýlamyny uly ösüşleri, üstünlikler arzuw edýäs. Gepleşigimizde näme şu joşuny arzuwlaryň dowamyny gel aýdymlara beslep dowam edelim. Ibrahim Kuwat näme gedekleşip aýdymlary ýerine ýetip bilersiňiz. Aydıp bersin süýgüdüm bilbilneme haýraya yürek doly kaýgydan sinneme üçin duýmaýa götürip gaş kakışın şeýde boda ýakaşın başda kana duşuşum gaýtalap ýada falyan aynam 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 köýgüm aňmaýa
mecnun boldum niçin leylim bolmaya yine men gamgyn boldum sen gül ýada salym uğrunda mecnun boldum niçin leylim bolmaya kimmelerin ýara bar men aşığın ýara bar kimmelerin ýara bar men aşığım ýara bar bilbil gönlüm güler dinlem üçün duymayan bilbil gönlüm güler dinlem üçün duymayan aynam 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 feýgymağmaya Himmelerin ýara bar men aşığım ýara bar himmelerin ýara bar men aşığım ýara bar bilbil gönlüm güler dinlem üçün duymayan bilbil gönlüm güler dinlem üçün duymayan aynam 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 feýgymağmaya Nerede ten şeyda bülbül men ağlayın ağlama sen men ýar diýen senim beul men ağlayın ağlama sen men ýar diýen senim beul men ağlayın ağlama sen bülbül billini wazasını Batın açıp bolsun Sayran edin kulak salsın Men ağlayın ağlama sen Sayran edin kulak salsın Men ağlayın ağlama sen Yar yolun o da yan yan Gözüm bir yan bağrım giryan Gülşürün mi yad edin an Men ağlayın ağlama sen Gülşürün mi yad edin an Men ağlayın ağlama sen Yıkamadım yıkabilbile Hayretim min açtım dil Min yar diyen senin beul Min ağlayın ağlama sen Min yar diyen senin beul Min ağlayın ağlama sen
Vaktin uvadyny süýdüm, menim tilde ışı kuydum. Hayatma bilbildiydin, men ağlayın ağlamasın. Hayatma bilbildiydin ey, men ağlayın ağlamasın. Ağlamasın, ağlamasın ey, yürek bağrımda ağlamasın. Ağlamasın, ağlamasın ey, yürek bağrımda ağlamasın Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz getmişimiz dowam edýäs. Indi ýigitler ýene-de Beýmurat, soralara geçýäs, ha? bayramçylyk gününe ýöne sonra berip aljyratyp durma-da özüň bir goşgy aýdyp bere. Şey edelimi? Ona goşgyny ýygyny aýdym bilen dowam edersin. Böyle. Ýigitler, ýadymy şol şat şagy döwrümi salar ýaly aýdym aýdyp bersene. Meniň dost sözüne teşne göwnüm galar ýaly aýdym aýdyp bersene. Gurdysyn aýlanyny otly ýyllarym arş elden gaçyrmış ışgy bulgurun. Ýagyrnysyn süýünip barýan ýyllaryň ýazar ýaly aýdym aýdyp bersene. Yüregiň bar, yüregime ýanaşyk. Gideýin men duýgulardan adaşyp, 8 cennet lezzetinden azajyk çiler ýaly aýdym aýdyp bersene. Günleriň sessizce hoşlaşýanyny, baharyň goloýlap kış geçýänyni, özümden daşlaşýanymy biler ýaly aýdym aýdyp bersene. Indi haýsyňyz aýdym aýdyp bermekçi. Kimidem? Onu her ýeňiz bir aýdym ýerine ýetiriň, soň gepleşime dowam eder. Sahnamda çağırın. Akın çeşme, tolkunların lez gelişme. Men bir yalnız galan peşne, çöller yatır aramızda, çöller yatır aramızda. Men bir yalnız galan peşne, çöller yatır aramızda, çöller yatır aramızda. Bağda gazal güller yığdım, senin için çemen boğdum. Kabul etme, göğne dedin, göğne dedin, göğne dedin. Yıllar yatır aramızda, yıllar yatır aramızda. Bir gidem derdiydim gidem, gönlüm fenli ey gül bedin. Meni fenlin rıza edin, eller yatır aramızda, güller yatır aramızda. Meni fenlin rıza edin, eller yatır aramızda, yıllar yatır aramızda. Yalan, yalan, yine yalan, sözlerden biz mahcup bolana. Yar yardan ayrı falan, ayrı falan, ayrı falan o. Güller yatır aramızda, güller yatır aramızda.
yanıp yanıp öşüp aylar yıllar var yar geçip ay niredefin halın için yıllar yatır aramızda güller yatır aramızda niredefin halın için yıllar yatır aramızda güller yatır aramızda yıllar yatır aramızda. Şeyler toylarda görenler yansı deydi yılgırsam zanım aley gül dağlara gödeli Berden bakatayım Timo derden don edin Çekti şeker dillerden gül dağlara gödeli Yak vakaydan gelenden gözüme Ağideden dönüldüm inanan sözüme Endiyasım yok bende haya gelmez gözüme Beni barpan kan yerde gidağara göz gelin Evtüğdüğün tarlana yürü saman yollarda silin olsan Kopyara serbilede Senin de yine dini dilber Senin de yine dini dilber Gittim yoktur illerde Anzaralıp bağrımı Tuğlalara gödelim Gidin bil kuvveti, ateş var yarağı Yıkaşık dünyada birbirinin gereği Teker turpa koluna sermayeden darığı Sana alıp dülpünü çıldan ara gödeli Olup koysan sözüme yertimde bolsari Senin de yok dünyada gitsem zakan altarıp Mehtezdirtin saatini minasıdan telgari Dün kasıklan yolun dağlara gödelim Saatini minasılan telgari Mehtezdirtin saatini minasılan telgari Dün kasıklan yolun dağlara gödelim Dağlara gödelim Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, ne gepleşigimizde Kuwat Çargulyf, Awraýym Selimov öz döredän aýdymlaryny, halipalyň döredip ýerine ýetiren aýdymlaryny biziň gepleşigimizde jany sessiz üçin ýerine ýetirip berdiler. Näme şu pursatdan peýdalanyp ýigitlerimize aýdymşymy Kuwat Çargulyf şeýle hem Türkmen Döwlet Mal Institutynyň bagtyar talibi Awraýym Selimov
Sada ne yigitlerimize hoşarlığımızı bildirýär. Yigitler janyňyz sag bolsun. Bizim näme pursatdan peýdalanyp bize şeýle eşeretli zamanany peşkeş beren ýurdumyzyň başynda duran gahrman arkadamyzy, ähli watandaşlarymyzy, medeniýet sunugy diýişgärlerini, sizi ähli kärdeşlerimizi şu halkara bir taraplyk bayramymyzyň 23 ýyllyk toý bilen tüýsürekden gutlaýar. Hemişe şu asuda ýurdumyzda toýlar ulaşdyn. Şol toýlarda da siziň hem owadan owadyňyz näme hemişe toýlanmady, bayramlanmady beýdäp dursun. Sağ ol Begümraz. Menem pursatdan peýdalanyp mehriban arkadamyzy, mehriban halkymyzy tüýsürekden gutlaýan goý mehriban arkadamyň jany sag, başy dik bolsun. Bize okumana, işlemene, ulu mümkünçülükler döredip berýän mehriban arkadamyza sag bolsun aýdýan, pursatdan peýdalanyp şu döwlet derejesinde bellenilýän halkara bir taraplyk bayram bilen mehriban arkadamyzy, edi türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýan, hemişe ýurdumyzda toýlar köp bolsun. Köp sağ olun. Yigitler arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ne mehriban iletişler elbetde o wagtlar sağlaşan atlyk gepleşigimizde berilen wagtym ahyrlap barýar. Biz ýene bir ýola ähliňizi halkara bir taraplyk güni bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Edi arkadamyzyň saýasynda asuda ýurdumyzda toýlar hemişe toýlar ulaşdyn. Indi gepleşigimizde başyna joşuny aýdyp bilen başladyk. Mümkin bolsa Puwat, Ibrahim ýa-da sahnamyzda çykyp näme arkadamyzyň saýasynda ýurdumyz gün-günden sagatma sagat özgörýär, ösýär, özüniň gözelligi bilen bütün dünýäni haýrana goýýar. Gelin gepleşigimiziň ahyryna gözel diýarymyzy, mehriban arkadamyzyň gazanýan beýik ösüşlerini, üstünliklerini wasp edýän bir joşuny aýdym bilen gepleşigimiz jemläliň. Mehriban iletişler biz siz bilen bolsa uzak wagtlyk sagawlaşamyzok, ýene de alajak. Bir hepdeden hepden ýegşenme güni türkmen owadyny. O wagtlar sadaşan atly gepleşigimizde görüşýänçä, hoş wagt. Şeker bilen atın bizlep aylanıp gör köpet dağı, sağlıp yola arkaladan dinavotir müldiyari. Eylem balkan bilen livan aratınna akalini daşoğudi himmarini biriktiryen faydasın var. Beşirayet kırçım olup arkadağa kavul diye kalkın kinin aklakına rahmet bilin cevap bir yer. Beşirayet kırçım olup arkadağa kavul diye kalkın kinin aklakına rahmet bilin cevap bir yer. Arkadağın ahlakı var, muğuşayat ekli halkım, bir de batı yüme var ya. Eylem balkan bilen mi var arasına ahalili daşoğuli kim marini biriktiryen paytahın var. Beş vilayet kırcım olup arkadağa kavul diye kalkın senin ahlakına rahmet bilin cevap ver yer. Beş vilayet kırcım olup arkadağa kavul diye kalkın senin ahlakına rahmet bilin
vilayet bir cem olup arkadaga kavul diyen halkın benim ahlakına rahmet bilen cevap berýär. 5 vilayet bir cem olup arkadaga kavul diyen halkın benim ahlakına